Soňky aýlarda Türkmenistanyň Günbatar welaýatyndan Gazagystana syýahat edýän raýatlaryň göz görtele köpelendigini synlasa bolýar. Bu tendensiýanyň ýokurlanmagy bilen türkmen howpsuzlyk gulluklarının Gazagystana syýahat edýän raýatlara basyşlary hem artýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 fevralda Balkandan maglumat berdi. 1 we 3 ay möhletli syýahatçylyk wizasyny alyp Gazagystanyň Aktau, Almaty we Zanaozen şäherlerine syýahat edýän raýatlar köpelýär. Käbir adamlar bu ýerde 1 aýdan 3 ay içinde zähmet çekýärler. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz bu raýatlara soňky 10 ýyllyklaryň dowamında Balkandan Gazagystana göçüp giden garabogozly etniki gazaklaryň wagtlaýyn iş tapyp berýändigini aýdýar. Bu gazaklar Türkmenistandaky dostlaryny we goňşularyny Gazagystana çagyrýarlar. Olara gazanç etmäge kömek edýärler diýip habarçymyz bellidi. Gazagystana syýahat edýän türkmenleriň ýene bir toparyny gartaşan aýallar emele getirýär. Olar iki döwlet arasynda dürli haritleri alyp satýarlar we Türkmenistandan Gazagystana esasan telewizor, tozan sorucu enjam 50 kilograma çenli et önümlerini we ruhsat berilen beýleki haritleri alyp gidýärler. Şol bir wagtda olar bu ýurtdan izlaryna 10 otu çilimi we 3 litr alkogol önümlerini alyp gaýdýarlar diýip habarçymyz bellidi. Şeýlede Balkanlar Mastercard we Visa kartlaryna Türkmenistanyň banklary tarapyndan her aýda ruhsat berilýän möçürdäki türkmen manadyny salyp, onu Gazagystandaki bankomatlardan dollarda naqdlaşdyryp gelýärler. Adamlar ykdysady kynçylyklary we işsizlikleri arly goňşy döwlete gidip ýa-da iki döwlet arasynda durly haritlary alyp satyp maşgylasyny iklemäge çalyşýarlar. Dip Balkanly başga bir ýaşaýjy bellidi. Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky Gowriýer serhet araçagy 400 kilometr töwereginde bolup, Gazak-Türkmen araçagynda Temirbaba awtomobil geçelgesi bar we bu ýerde ady bir gümrük postu ýerleşýär. Habarçymyz iki ýurdun raýatlarynyň arasynda söwda satygyň mundan ozalky ýyllarda hem bolandygyny, ýöne soňky aýlardaky ýaly giň gerimde bolmandygyny belliýär. Ol bu tendensiýanyň ýokurlanmagy bilen Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarının türkmen syýahatçylaryna basyşlarynyň artýandygyny hem aýdýar. Balkanlaryň ençemesi her gezek Gazagystandan gelenlerinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Döwlet Migrasiýa Gullugynyň yerli edaralarynyň işgärleri tarapyndan soragy çekilýändiklerini aýdýar. 3 aylyk syýahatçylyk wizasy Gazagystana günne gidip gelmäge mümkinçilik berýär. Ýöne her gezek gidip gelenimden soň men we meniň ýaly ruhsat berilen dürli haritlaryň ognuk söwdasyny edýän onlarça söwdegar ýörügi togulluklar tarapyndan soragy çekilýär. Olar bize Gazak döwletine tizden gatnaýanlygymyz bilen bagly dürli soraglary berýärler. Dip Balkanly söwdegar anonim şertde gurrun berdi. Söwdegarlaryň tasdiklamagyna görä olardan Gazagystanda kimler bilen gatnaşyk saklaýandyklary, mehmanhanadamy ýa-da kwartirada bolýandyklary, ol ýerde garyndaşynyň bardygy ýa ýokdugy, näme harit alyp satýandyklary we onda näçe peýda görýändikleri soralýar. Baran ýerinde Türkmenistanda iş ýokdugy we beýleki problemalar barada gürleýänmi? Ýurdun içerki maglumatlaryny satýarmyň? Gazak sim kartyny ýa-da Wi-Fi internetini ulanyp gördüňmi ýaly soraglary berip hut ýüregiňe düşýärler diýip Balkanly söwdegar bellidi. Onuň sözlerine görä yerli migrasiýa resmiýetleri 3 aylyk syýahat wizasyny alyp Gazagystanda zähmet çekip gelen Balkanlary bolsa özleriniň gadaganlyk sanawyna goşýarlar. Käbir adamlar syýahat wizasy bilen gidip ol ýerde 2-3 ay işläp gazanç edip gelendigini aýdýarlar. Migrasiýa ofisiýerleri munyň bir kanunyny aýdýarlar we özleriniň gadaganlyk sanawyna goşýarlar. Bu sanawa goşulanlar hiç bir ýurda gidip bilmeýärler. Ýöne bu sanawdan adyny öçürtmek isleýän raýatlar migrasiýa resmiýetlerine 20 000 manat para berýärler. Dip Balkanly başga bir söwdegar anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada mahkamanyň we döwlet migrasiýa gullugynyň yerli resmiýetlerinden tesvir alyp bilmedi. Ýöne Azatlygyň habarçylary daşary döwletlere syýahat edýän ýa-da ýurda dolanan raýatlaryň howpsuzlyk gulluklary tarapyndan soragy çekilýändigi barada soňky ýyllarda ençeme gezek maglumat berdiler. Ýagdaýlardan habarly Balkanlaryň aýtmagyna görä, Gazagystanda wagtlaýyn ýaşamagy ruhsatnama alan türkmenleriň sany hem köp. Ýokary bilimli bu raýatlar uzak möhletleýin şertnama esasında esasan Nevitgaz kärhanalarynda işleýärler.
Bu raýatlar aýda $3000 çenli gazanyp Türkmenistandaky maşgalalaryny ekleýärler. Aktau şäherinde aýda $600.000 gazanyp zähmet çekýänler hem bar. Ýurtda dowam edýän işsizlik, aýlyklaryň azlygy Gazagystana gidýän Balkanlaryň sanynyň köpelmegine getirdi diýip türkmenwaşly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Ýurtda giň ýaýran işsizligiň we harytlaryň gymmatçylygynyň arasynda soňky ýyllarda gazanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän türkmenistanlylar köpelýär. Bu barada habarçylarymyz ýygyderli maglumat berýärler. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we giň ýaýran işsizligi açaçan boyun almayan Türkmen häkimetleri raýatlaryň daşary ýurtlara akymy barada hem hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Resmi media hem bu barada maglumat bermeýär.